Türkmenistanda ýylatyň ekli gatlaklarynyň mezuri görnüşde gatnaşdyrylmagynda geçirilen paxta ýygym mövsümi dowam edýär. Paxta meýdanlarynda daýhanlardan we günlükçülerden başga büdjet işgärlerini, etkerleri, öňkü bendiýleri, wagtlaryň tosaq edilen raýatlary ýa-da aliment bergidarlaryny görse bolýar. Ekin meýdanlarynda paxta ýygýan mekdep okuwçylary hem duşýarlar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Birleşen Ştatlaryň mezuri häkmeti ulanýan ýurtlaryň sanawyndan aýrylan pursadyna gabat gelýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Türkmenistanyň mezuri häkmeti adam sewdatynyň ol ýa beýleki islendik görnüşini höweslendirýän ýurtlaryň sanawyndan aýyrdy. Bu arada Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň web sahypasynda ýerleşdirilen hatabatda aýdyldy. Resmi namada anyklaşdyrylmagyna görä Birleşen Ştatlarda adam sewdatynyň iki esasy görnüşi, ýagny jinsy eksploatasiýa we mezuri häkmet nazarda tutulýar. Analitikler dürli ýurtlardaky ýagdaýlary öwrenip olary birnäçe kategoriýa bölýärler. Mysal üçin hökümetleri adam sewdatyna garşy standartlary berja edýän ýurtlaryň sanawy bar. Beýleki bir sanawda häkimetleri şeýle negativ hadisalary we şuňa meňzeş zatlary ýok etmek üçin tagalla edýän ýurtlar görkezilýär. Şeýle de Döwlet Departamenti owa hojalygynda ýa-da tokoy hojalygynda lagerlerde jinsy gulçylygy ýa-da çagalary eskerligi almak siýasatyny ýa-da nuskalaryny ulanýan ýurtlaryň sanawyny düzýär. Geçen ýylyň hatabatynda Türkmenistan bu kategoriýadaky ýurtlaryň sanawyna goşulan bolsa, indi ýöriti gözegçiligi talap edýän ýurtlaryň sanawyna geçirildi diýilip hatabatda edilýär. Bu aralykda Türkmenistanda mezuri häkmet tejribesi giňden dowam edýär. Azatlyň ýurdu içindäki habarçylary we döwlet edaralaryndaky çeşmeleri tas ekli pudakda mezuri häkmetiň ýygyderli ulanylýanlygyny bu tejribäniň soňky ýylda hasam ýaýbanlananlygyny ýygytýarlar. Balkanny sül, din sünleri, muallimler, saglyk, aragatnaşyk, transport işgärleri, şol sany awto taksi, park sürüjüleri paxta ýygyma mezur çekilýär. Olar mut işledilýär we olaryň ýygan paxtasyna pul tölenmeýär. Diýip Günbatar vilayetdäki habarçymyz 3 oktýabrda gurrun berdi. Çeşmeleriň bellemegine görä ýagdaý ozalky ýyllardan agyrlaşypdyr. Ozalky ýyldan tapawut. Büdjetçiler muht ýygmaga mejbur bolýarlar. Yerli häkimlik büdjet işgärleriniň aýlyk alýandyklaryny bahana edip, olary dynç günleri paxta ýygmaga mejbur edýär. Dip çeşmeýdär. Beýleki vilayetdäki çeşmeleriň soňky maglumatlaryna görä yerli büdjet işgärleri hem edilşeýli ýagdaýda emma mezuri häkmetdiňi häzirki paxta kampaniýasy bilen çäklenmeýär. Mezuri häkmet köçe ýol töwereklaryny arasalamak, ow huzurlygyny gowaça ýekelemekden ýygyn motorýança işlemek, ýüpek kurçugyny iýdetmek, döwletiň çärelerine we prezidentiň saparlary wagtynda mudy işlemek ýaly mezurluklar arkaly ulanylýar. Galy berse yerli ýolbaşçylar öz garamagyndaky sürüjüleri, işçileri öz gapysyna saklap, öz çagalaryny we aýalyny bazara, mektebe gidip alyp gelmek we öýleriniň arasçylygyny berja etmek üçin ulanýarlar. Dip çeşme gurrun berdi. Ýylat köpçüligi jazalandyrylmak şol sanda işinden kowulmak gorkusy sebäpli mezuri häkmetden boyun gasyrmakdan saklanýar. Çeşmeler raýatlaryň özüni goramak üçin mümkinçiliginiň ýokdugyny, mezuri häkmete döwlet derejesinde ýyllar boýy ýol berilmeginiň raýatlar üçin çykalgam galdyrmaýanlygyna ünsi çekerler. Türkmenistanda mezuri häkmetdiňe paxta ýygyma çekilmek bilen çäklenmeýär. Raýatlar ýygyderli görnüşde arasçylyk işlerine, jemgyýetçilik çärelerine ýyzly çekilýärler. Dinç günleri we din çalyş döwründe mugallimler, lukmanlar we beýleki büdjetçiler ýogorlara gatnaşmaga mezbur edilýär. Olarda kanunda kepil edilen haklaryny talap etmäge mümkinçilik bolmaýar. Şu aýda Mari vilayetinde täze keselhananyň açylmagyna taýýarlyk görülýär. Inçe kesel hastaxanasyny açylışa taýýarlamak üçin soňky günlerde şäher hastaxanalarynda şepagat uýalaryny arasçylyk işlerini berja etmek üçin köpçüliklerin alyp barýarlar. Bu ýagdaýdan habarly Çeşme 3 oktýabrda Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Gijeki smenadaky şepagat uýalary we gündüz smenadaky şepagat uýalary gezekleşdirip, ýer saat 8:00-dan öýlen saat 18:00-a çenli şol täze açyljak hastaxananyň
remontdan soňky hapalaryna aýyrdyarlar. Ondan daşary lukmanlardan gününe 40 manat ýygnap, hassahananyň daşynyň arasaçlygyna hakyny tutma işär tutup işledýärler. Dip çeşmeýdär. Hopsuluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeleriň ençemesi özlerini görkezilýän mejburlygyň soňky ýylda hasam güýçlenenligini gurrun berdiler. Olar öz wezipä borçlarynyň gapdalynan iş wagtyndan soň dürli işlere gatnaşmaly edilýär, şeýle-de maddi goşant goşmaga mejbur edilýär. Olar ozalky ýyllarda owu hojalyk ýa-da arasaçylyk işlerine ýa özleriniň gatnaşmaly bolanlygyny ýa-da öz ýerine işçini hakyny tutmak üçin pul tölemeli bolanlygyny gurrun berdiler. Şeýle-de soňky ýylda büdjetçilerden talap edilýän mejburi tutumlaryň muktary esli köpelipdir. Sentýabryň ortalarynda büdjetçilerden paxta ýygymy üçin talap edilen tutumyň muktary işgärleriň aýlyk hakynyň uly bölegine barabar boldy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, hususan da Ahal vilayetinde yerli döwlet edaralaryň işgärlerinden hakyny tutma ýygymçylar üçin alynan pul 600 manada ýetipdir. Bu käbir işgärleriň aýlygynyň tas ýartyna barabar. Mundan Birleşen Ştatlaryň mejburi zähmeti we adam sewdasynyň ol ýa beýleki islendik görnüşini höweslendirýän ýurtlaryň sanawyndan Özbegistan hem aýrylypdy. Goňşy ýurdun paxta önümçiliginde hem ilat mejburi iş güýji hökmünde ulanylýar. Onlar çilbäri giňden ulanylýan bu praktika garamazdan soňky ýyllarda bu ýurda berilen baha biraz gowlanypdy. Hasabatda ýurtda öňe güdüşligiň bardygy aýdylypdy. Hem şondan beri Özbegistanda mejburi zähmet döwlet tarapyndan has açyk ulanylyp başlandy. Büdjet işgärleri şol sanda lukmanlar we mugallimler ekin meýdanlaryna guramaçylykly görnüşde uğradylýar. Şol Özbegistanda paxta ýygymy sebäpli hatda adatdan daşary ýagdaý girdildi. 26 sentýabrda Özbegistanyň prezidenti Şafkat Mirziýow paxta hasylyny ýetkisiz ýygnap almak üçin 10 günlük adatdan daşary ýagdaý düzgünni girdýänligini eglan etdi. Özbek prezidentiniň metbuat gullugynyň habaryna görä 2025-nji ýylda ýurtda 285 hektar ýere gowa çekilip 3,7 million tonna paxta hasylyny almak üçin şertnama baglaşylypdyr. Türkmenistanyň ýyllyk paxta plany 1.250.000 tonnadan ibarat. Bu san ençeme ýyl bäri ütkevsiz galýar. Türkmenistan çiğ paxtasyny we paxta önümlerini eksport edýär. Onuň esasy xaridarlarynyň arasynda Türkiýe, Orsiýet we Hytaý bar. Türkmenistanda paxtadan öndürilen dokma önümleri dünýäniň dürli ýurtlaryna, şol sanda Ýewropa döwletlerine hem alınıp barylýar. Türkmen metbuatyna görä türkmen paxtasyndan öndürilen dokma önümleriniň 60% eksport üçin niýetlenýär. Adam hukuklaryny we zähmet haklaryny goraýan halkara guramalary Türkmenistany tanqid edip, mejburi zähmet tejribesini bes etmäge çagyryp gelýärler. Türkmenistanda iratyň dürli gatlaklarynyň şol sanda çağalaryň owu hojalyk işlerine gatnaşdyrylmagyna aýratyn üns çekilýär. Bu problemanyň ençeme ýyllap halkara derejesinde gozgalmagy dünýä belli onlarca sewda markasynyň ozalky ýyllarda türkmen paxtasyndan ýüze örmegine getirdi. Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji martyndan başlap Türkmenistanda öndürilen paxtanyň şeýle-de Türkmenistanyň paxtasyndan taýýarlanan islendik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň Birleşen Ştatlara import edilmegine gadagançylyk girdipdi. Gümrük gullugy bu karary Türkmenistanyň paxtaçylyk buğdagynda mejburi zähmetden peýdalanylmagy barada halkara hukuk toporlarynyň berýän hatawatlary bilen esaslandyrypdy. Aşgabatyň halkara aeroportunda daşar ýurtlardan Türkmenistana dolanýan raýatlaryň ýany bilen getirýän dermanlarynyň elinden alynmagy bilen bagly wakalar gözgörteli köpeldi. Bu ýagdaýlar barada ýakynda Türkiýeden we Polşadan Türkmenistana dolanan türkmen raýatlarynyň ençemesi anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýakynda Türkiýeden ejem üçin göze dandyrylýan derman alyp geldim. Bu derman Türkiýede reseptsiz satylýar. Onuň düzüminde narkotik jesim hem ýok we ol Türkmenistanyna umuman ýok derman. Aeroportda goşlarym marlanlaryny derman bolanok diýip elimden alyp garlylar. Diýip adyny Gadam diýip tanadan marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Gadamyň we daşary ýurtlara ýyg-ýygdan sapar edýän türkmen raýatlarynyň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň we döwlet gümrük gullugynyň aeroportdaky işgärleri diňe türkmen lukmanlarynyň resepti bolan ýagdaýynda dermanlary geçirip bolýandygyny aýdýarlar.
Dermanlaryň geçirilmezligi bilen bagly ýagdaýlar soňky 2 aýyň dowamında ýygjamlaşdy diýip, ýagdaýlardan habarly Türkmenistanly ýolagçy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýakynda Polşadan Türkmenistana dolanan migrant hem bu maglumaty tasdiklap, dermanlaryň geçirilmeýändigi hakyndaky maglumatlaryň mundan 2 aý çemeti ozal daşary ýurtlarda şol sanda Warşawada ýaýrap başlandygyny belleýär. Ol muňa özüniň hem şaýat bolandygyny aýdyp şeýledi ýär. Men hem ýakynda öýe dolananymda ýanym bilen getiren vitaminlerimi alyp galdylar. Aslynda ol vitaminler Ýewropanyň marketlerinde satylýan ýöneki biologiki aktiv goşundular. Emma şolary hem geçirmediler diýip Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde gurrun berdi. Şol bir wagtda ýurdun döwlet migrasiýa gullugyna ýakyn bir näçe çeşmämiz howa menzilindäki migrasiýa resmileriniň hereketini bir kanun diýip häsiýetlendirýär. Aslynda islendik raýatyň bir näçe dermanyň bir egzemplaryny ýa-da şol bir dermanyň 2-3 sany egzemplaryny ýany bilen getirmäne dogly haky bar. Egerde derman konfiskasiýa edilse-de, konfiskasiýa edilen derman raýatyň gözüniň öňünde zivile atylmaly diýip çeşmämiz belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada 3 oktýabrda Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmilerinden migrasiýa we gümrük gulluklaryndan telefon arkaly tesbir almak boýunça eden synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýurtda ýolagçylaryň ýany bilen getirýän derman serişdelerini haýsydyr bir çäklendirme ýa-da üýtgeşmeler girdilendigi barada Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň resmi web sahypasynda hem haýsydyr bir habar ýa-da bildiriş göze ilmeýär. Ýöne Türkmenistanlaryň ençimesi aeroportdaky bu çäklendirmäniň esasan hem ýurtda tapdyrmaýan ýa-da aşy gymmat bahadan satylýan derman serişdelerini ulanýan näsaglary yaramaz täsir edýändigini aýdýar. Olaryň arasynda dürli nerv kesellerinden, süýjü keselinden, ýürek näsadlyklaryndan ejir çekýän hassalar bar diýip ýagdaýlardan habarly Lewaply Lukman anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanlaryň ençimesi Aşgabatyň aeroportunda geçirilmeýän dermanlary daşary ýurtlardan Türkmenistana ýük taşıyan ýörite adamlar arkaly ýurda getirip bolýandygyny aýdýar. Goşmaça tölek esasında islendik dermany we haridi päskelçiliksiz ýurda girdip bolýar. Çağam üçin niýetlenen dermany Türkiýeden Türkmenistana harit taşıyan tanışym bilen uğradýaryn. Her dermany geçirip beren üçin $15 möçberinde pul alýar. Şeýtmesen başga lazım ýok. Diýip Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde aýtdy.